bir musulman doganyň dünýeden geçmek bolsa, dünýeden geçmek ýagdaýy bolsa, şoň ýanyna gaty-gaty aýtmany diqqat edin. Hemmemizin başynda bazı gaty-gaty aýtmany, ahun näde gerekki ha, sen musulman aýdyber. Gaty-gaty aýtma, senne aýt diýme, gyssama, hawlyk manjyk ýanyna la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah şonu aýdyp diýipdir. Dünýeden geçşek lahzasynda insan asallayan zat geçdi, emma bir neçe çekinmeli zatla wa insan musulman dünýeden geçşek bolanna can çykmagy qyn etýän zat azan şekilenni azany inlemeselik. Her kim azan şekilenni azany inlemeýän bolsa, ya azan çekilipdi, gurrunlaşdyrjak bolup pek gatanra etýän bolsa, şol adamyň can çykmasy qyn bolar diýip aýtdy. Biri de ulamalara bahane tapsa, eziyet berjek bolup, ya kine tutjak bolup, ya üstünden gurrun tapjak bolup, garaz işi şo bolup gelse, gaty tawap etmese, bil adamda can çykmasy gaty qyn bolar. Belki 3 gün öňçe dünýeden geçmäke bükülli dili tutular diýip aýtdy. Hudaý sakla. Üçüncüsi, kimin halini kim bilir, kim yaratsa şo biler, amal eder etmez her kim özüne tapşyryň, Hudaý bilen özü biler. Öz ýagdaýymy garaýly. Üçüncüsi de musulmanlara işi eziyet bermek bolsa, şu sada adam orta maskar etjek, eziyet berjek, pulunu aljak, dili bilen ya golu bilen bu adamda can çykmasy qyndyr diýip aýtdy. Bir wagtda bir wakyýet zatlaşy. İnşallah odalleşdirýär. Başardygymyzdan Hudaý Taala'nın köklediginden bir çyn mykam, yalan mykam gurrun hiç wagtda şadan aýdylmar inşallah. Hakkıyet bir vakiyyet muhteber kitaptan, bir dünya yüzünde Hanefi mezhep, öz akidamızda katı bir muhteber kitaptan görmesek, hizmetine inşallah hiç vakta çın mıkam yanan mıkam gurrunu eşittirilip görülmer inşallah. Bir vakta evliyalan bir ayetiye, gözüm menen gören ladım diye ayetiye. Yemenli gezbeken bir adamı kabirde koydular, cahilediler diye. Ohan doğan garnaş dost yar veli öwürli diye idine. Men ne qallam diye. Şol qabrın içinden hemme kişi gitti de anne üstüne. Qabrın içinden bir gühür şakır ses geliyor diye. Duruverdim ben ne diye. Hey vur havur gühür şakır sesle geliyor diye. Birden qabrın içinden bir it çıktı diye. Bir seg it çıktı diye. Oha ben soradım diye. Sen ne mi dedim diye. O vurrum, gen vurrum. Begendiriyen vurrum. Sen ne mi dedim diye ite. Onu men qabrın içindeki adamın, yanı cahilinan adamın amalı deyiptir. Teleke işleri deyiptir. Onda yanı hevur güfür şakır oldu, vurhavur oldu. Seni vurdulamy ya şu adamı vurdulamy cahilinanı deyip sonra adam. Onna ol it aytti, meni vurulli ve şu qabrdan çıkarıldı deyiptir. Ne sebep bolly? Onda mene şoň teleke amalı, emma şoň içinde Yasin mamışdikdir. Yasin okuyanmışdyk ve ahawatiha. Yasin bir näçe suralar, Tebaraka ve Duha ve Kul huvallahu alam tara keyfe ve Hatim sagir bir näçe aýalar, Ayetul Kursi şejerek bir näçe aýalar adi ve şol aýalar, şol salih amallary maňa üstün boldy, men orta çykardylar, inne salih amallary bilen rahatçyk ýatydy. Onu bilnäme görmeýär, için çykýanlygyny ýa çykmaýanlygyny biz görmeýär. Hudaý Taala meni sen musulmanlara lütf rahmetinden bir näçe ewliyalaryny kökediýe, taýinki ýene bir ders bolar ýa-ni janlygy. Şu mahalla çykarylýar. Bir adamyň amaly gowsy kän bolsa, telekesde bar bolsa ýogat köberýärler. Ýöne sen men gözüme görünmeýär.